Aşgabatyň harby bölümindäki prezidentiň Goro polkunda çağırş boýunça harby gullugy geçen lewaply eseriň öz janyna kas edip helak bolandygyny merhumyň goňşusy Azatlyk radiosuna habar berdi. Şu ýylyň maý aýynda çağırş boýunça harby gullugyna başlanan eser geçen aý özüni asyp öldürdi. 2000-nji ýylda doglan eser Lewap welaýatynyň Çärjew etrafyndandy. Ol 20-nji noýabrda etrawyň Lewap Daýhan birleşiginde ýerleşen 7-nji orta mekdebiň golaýyndaky gonumçylykda jaýlandy diýip söhbetdeşimiz 6-njy dekabrda gurrun berdi. Onuň sözlerine görä çağırş boýunça harby gullugy geçýän mahala öz janyna kas eden eseriň kakasy veterinar we ejesi mektep muallimi bolup işleýär. Azatlyk radiosunda eseriň we onuň kakasynyň ejesiniň şahsiýeti barada dogly maglumatyň bardygyna garamazdan howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli onu köpçülige mälim etmekden saklanýar. Azatlygyň söhbetdeşi Lewaply eseriň helak bolmagyny onuň gullukdaşlary tarapyndan kemsitmelere sezebar edilmeginiň sebäp bolandygyny, ýöne bu mesele boýunça hiç zat aýtmazlyk barada merhumyň ejesine we kakasyna görkezme berilendigini aýtdy. Azatlyk radiosuna bu barada Türkmenistanyň Goranmak ministrliginden we merhumyň ejesinden we kakasyndan haýsydyr bir kommentari almak häzirlikçe başartmady. Türkmen goşununda adyk yetmezçiligi ýaly meseleler bilen bir hatarda didawşyna ýagny ozarlan gulluk edip ýören eserleriň täze gelenleriň üstünden agalygynyň aradan aýrylmaýandygy barada Azatlyk radiosynyň habarçylary we ýerli ýaşaýjylar dowamly habar berýärler. Şeýle-de Türkmen goşununda didim zorlugyň, urup ýençmeleriň, eserleriň käte harby bölümden gaçmaga mejbur edilmeginiň, hatda gümürtük ýagdaýda ölmeginiň hem saklanyp galýandygy aýdylýar. 2014-nji ýylyň iýul aýynda Lewap welaýatynyň Kerki etrawynyň Türkmenistan owasynda ýaşaýan Anögül Çöliýewa Azatlyk radiosy bilen söhbetdeşlikde goşunda gulluk eden ýurjusy Ygtyýar Hydyrowyň urulyp öldürilendigine, onuň jesedini gaýtadan medisina barlygyndan geçirmek barada eden talaplarynyň dinlenmeýändigini gurrun beripdi. Şonu häkimetler Aşgabat şäheriniň alkymynda 67720-nji harby bölümde gulluk eden 1992-nji ýylda doglan eser Hydyrowyň alkogolly içki içmekden boýnundaky nerv damarlary dykylyp ýüreginiň togtamagy netijesinde ýogalandygyny aýdypdyrlar. Ýöne eseriň garyndaşlary onuň jesedinde zorluk ýyllarynyň bolandygyny aýdypdy. Türkmen goşununda dowam edýändigi aýdylýan didawşyna meselesi barada resmi çeşmelerde hiç ýyly maglumat berilmeýär. Şol bir wagtyň özünde de bu barada umuman aýdylanda eserleriň özleriniň hem harby edaralara ýüzlenmekden saklanýandygy, sebäbi olaryň arşikaýatlarynyň dinlenmeýändigi aýdylýar. Türkmenistanyň Jenaýat kodeksiniň 219-njy maddasynyň 1-nji bölümi esasında parahatçylyk wagtynda ýaragly güýçleriň hatarynda gulluk etmekden boyun gaçyranlara adyndan 2 ýyl türme ýa 2 ýyl zähmet düzediş hökümü çykarylýar.